hoşu top 10. Aydımların jemi top 10. Eger yılgıratın gelse Murat Molla da bu yerde. Dur hani? Başkaça değerli mi oşu? Yo, bana ol düzüp uğradan adam var ha. Meni koşmanır da. Onun koştum da özümü. Düşündün? Özürüdünün aydı vermeli, onu üt götüp ne çektin? Özüm ne? Şey, üt götüp özüm düzüp bilen olsam, onu men onu düzetmek neme gerek? Özüm koşku düzüp bilen. Vapçı neme sokulyan şu an? Neme sokulyan? Şu akıl satırma durdun. Şu kameranın orasında oturup akıl satmak Bolya, geldim. bolya. Sen stadyum oturup gülücü ni başlamaka, ni rimoniyan o. Bolya Murat, bolya. Başlamasana bolya, aydı ver, bol. Başladım beni yiyem. Sevilen top 10. Baya kale. Bayram Kozatov klip çıkarıyor deyse alıp göreyim men onu. Görüp başladım, gönü başladı, düşün gurrun görüp başladı. O aydımda da ne mi diyedi? Düşümde men burgut sen bilbil bolup çıkan. Şolar ya sözler var ekan içinde. Bayram. Olur ya düşün resepti nereden alıyorsun? Bir de ayıp, bir de malar sotaydın. Bir de mayat düş koruyorsa o. Yani düşmüdü hükman ya bir yerimi iyimizden kovuluyor, ya ayarımdan oluyor, ya bir dağdan kaçacaksın, geri yetmekin tiskin tur ya. Şolar ya zatlar. Doğru mu aydı? Bir yatanla deyince duruyorum olsa ben yatıp duramda yadap duruyorum. Ya kaynanım kovulap verendir, ya öyle kovulap verendir, şolar ya zatlarda. Kara 10. orna Bayram Kozatov. Gözleme kemimi. Tamaşa edin. Tapyan Gözleme inni senin kemimi Barca gezip dinleyde yürümü Gözleme inni senin kemimi Duyuyorsun alanında demine demimi Ben dostum ma tanıştım da dostum köp öylönlü. Yani şeyler tanıştım mı? 40 yaşa diyor öylönüp bilmeyin öyle. Yani Celil var. Oh, nece tane gelin koynuklu kıyır? Orta arasında du saylap bile mok tip böyle. Şolun içinden saylap bir kıtsılan bolçuluğu, bir bolçuluğu. O da aynı bir gözüntü, bir yerde saylap bilmem diyor o. Neyli benim öyle. Ne mi? Celil, saylap bile mok tip böyle mi? Şu içinde biri, ne mi? Kara saçlı biri varken şöyle saçlı, şöyle toplu, şöyle var. Yaman kavga edeceğim. Doğruyum aydım. Aklımdan aydım. Şunu toyacağım gül yağlı. Toyun alıp parça gerek olsa da yine bir de kalacak. Ne diyeceksin? Canlaşacaksın, özün bileceksin, tekrar atmışsın. Şunu olacaksın. İttak dali. Celil. 9. orna. Ahır sayıladı. Tomaş edin. Bana bak gerekeni bilmek için kimi sevmeli Bana bak gerekeni kimi sevyen bilmeli Sevim saylap bilem o yap Bilem o kimi sevyen saylap bilem o yap Sevyen demeye saylap bilem o yap Bilem o kimi sevyen saylap bilem o yap Sevyen demeye Mehron, bir de tomaş ediyen tomaşaçılar. Bizim top 10 gepleşimiz her ayın sonuna. Elbette bir ayın devamındaki ingo çıkan klipleri muratmolla.com saytına yerleştiriyor. Sizem o yerde öz halan bağışınızda, halan klibinizde ses serpileğine diyonu bir gedek, bir vaksa. Elbette onun iyem inniki ayın başına olsa geçen ayın yengizisini elinizde tedegün soğuk alyanız, bir elinizde de popcorn alyanız da tomaş ediyanız. Aswat bolsa 8. orna. Rahim Qurbanov'un talibi bilen azayip şadiya, visyonli, dans ettiren klibi bilen devam ediyor. Tomaş edin. Olsa talip qıyır Mehirden dolup qıyır Akıl hoşun ettin serden alıp qıyır Bu yollarda arzu hıyallarda Geriyerim seni yada salıp qıyır İnniki
bagşymyzyň boyu 1.90. Agram bolsa 95. Ýöne şonu onun 90'a getirjek bolup gije günni zahmet edýär. Instagramda 2den 1 posti şo barada. Ýaşy bolsa Dur birmin. Onu zatlar aýtmak näme gerek ho? Aýdymçyň ady bilen aýdymynyň adyny aýtsaň bollugy borda o senemay muny. gerek däl ha. Yok gerek değil. Belki şunu alsam men näme e-mailligini aýdarsyn, ha? Men belki näme gmailligini aýdarsyn, ha? Belki şu gelsem okmy? Sen şonu aýdarsyn maňa, ha? Ýa-da men şu wagt turk gürlemelimi ýa oturup gürlemeli? Belki sen şonu aýdarsyn, ha? Deyip bolya ho aýtmadygym saňa da bir zat diýerligi bar ho. Geç günämi bagyşlan ýolloş Murat mollo. Dowam ediber. Mehran, bize tomosha edýän tomoşaçylar bizim top onumuzda inniki bagşymyz. Koydu. Teksti koydu. Han sen bilýärdiň emme zady. Menem zady bilýärni kurladymy şu an. Menem unutup bilerni arasynda. Aho sen inni kaýdymçyň kimdigini bir bilmeli ho sen alyp barja. Bilmeýän bilerni. Birdi bilemok da men. Sorap bilerni senden. Koy jökkel. Bolla da enne. O aradaky ýagdaý ýadymdamy? Aýsy. O arada bolla şol ýaly çögüşdik ha. Şonaky ýagdaý ýadymdamy? Ya. Şo gaýtalanaýmasyn, düşündiňmi? Şol gaýtalansa bilýän ha. Näme ýagdaý ho? O aradaky şol ýa dawalaşymyndan soň bolan qiýaday. O näme boldy şondan? Öýkeledim. Häzirim şo bolup bar ýa. Öýkeleýän häzir. Normal ol. Bolya ho öýkelemesen bolya al. Durdyf. 7-nji orun. Yat. Oui, yatmy. Awa, tomoşa edin. Murat ýöne çyndanam şu eşigini sarışdan awalar şu gerek. Yakar meni sana ait bu gözlerim yatmay, sözlerim yatmay, inni özümüm yatmay. Ayday bana gözlerim yatmay, sözlerim yatmay, inni özümüm yatmay. Ayday bana. Мы продолжаем этот топ-10. Добрый вечер, дорогие друзья. Мы продолжаем этот знаменательный день. Näme orçça gurlan bolýan, gurlar-da o. Normal bir orçada gurlap bilýän gorkada ejekom. Yo, inniki klip bar, näme orçada, şoň üçin. Farhat Öraýew, Mila klibi ol 6-njy ornalyda. Mehman tomoşaçylar, ýagny Farhat Öraýewiň Mila diýen klibi bizim top onu girmeglik üçin, ýagny 260 adam seslerdi. Olam, ulada, awa. Aslında bu klipde Farhat diňe öz aýdyp bilýärligini, surata çekip bilýärligini, şoň oda okuýup barlygyny görkezdir. Wes klibiň öýde bir demde görülýär. Reska utorya. Sebebi otayda minutu köp yönü çal kutorya, sebebi mizanseni köp yutkuya. Berekallah Farhatcan, berekallah Art Production. Ова, Farhat Öraýew, Mila 6-njy orunda. Tomoşa edýän. Покидай мои мысли, я хочу тебя забыть. Так покидай мои мысли и дай мне жить. Это было мило, но ты всё забыла. Это было мило, но ты всё убила. Her 5-nji oruna geçimizde 5 soqdan içer. İnniki klibi göremizde sizin yüreğinizde mehr, sevgi kurşabalar. Tomsun ıssasyna, deňiziň kenaryna has öň düşürilen, ýöne size ýaňy ködürlenen telwi twaklyz bar. Şeýlekem Serdar Agalyň bilelikde ýerine ýetirmeginde yüreğime diýilen ajaýyp klibi
5-nji jurnalda toparmada. Hawa, goý siziň ýüregiňizden sevgi hiç wagt öçmesin. Goý siziň durmuşyňyzda sevgi baky ýaşasyn. Goý şadlyk gülki sizden hiç daşlaşmasın. Gördüňmi 5 soň ediberşini? Tomaşa edin. Mengredip asmana bu duygularmy kalbyňa ýazsam ýaňyşlar ýaly altylgyny ýermen ýüregimi onuň ajaýyp gülgüsi Yüreğime sevgi gelgen yani beni bilgen yani sevgi Sen özüne beni çeken yani beni sevgen yani seni Indiki klibimiň YouTube'daki prosmotry 250.000 goloýlaryna garamazdan. Ýörüte muratmollo.com saytyna ses berilen sanyna göre ol 4-nji orun aldy. Şonuň üçin mehribarlar unutma. Şu sayda girýäňiz, muratmollo.com'a girýäňizde öz söýgüli gowurýan klibimiňde ses berip bilersiňiz. A klip barada aýtsak, Gayo между нами. Bir düşünmedik ladım var şu tayda. Gayo Stein'in şramma. Şonu ya sevgilisi çaftır ya da sevgilisi çün. Anık varyant yok. Yönü bilyen hakiki varyandım mı? Aydımım, klibim katı yerine düşüptür. Gayo между нами 4-nji oruna. Tomaşa edin. Только ты и я Что же это боль между нами? Где же та нежность между нами? Может, виноваты в этом сами? Что же будет дальше, дальше с нами? Что же это боль между нами? Где же та нежность между нами? Может, виноваты в этом сами? Что же будет дальше, дальше с нами? Nefran tomaşaçılar top ormada devam edýär. Avadan Halmedowadan täzece hit. Allama diýilen aýdym. Ol biziň top ormada 3-nji orna eýledi. Aýdym aýyň soňuna çykanan bolsa, ol hakykatdan hem ýokarky bastançaklara eýe boldy. Muny siz islediniz mehribarlar. Awa, ýöne gownume bolmasa diýenna atan. Avadan çıkaryan aydımların atları bilen şu durmuşu bilen bağlanışıklı bir zat bayalı olup durdu. Şu aydımların atları bilen söýgülisine bir zat diýjek bolýan ýaly. Meselem, başta söýüň ok diýip bir klip çykardy. Onu klip çykandan soň söýen bolmaly. Ondan soň toýlar toýulaşdy. Aydym çykardy. Soň toý etdiler hawa. Ondan soň alma diýip çykardy. Bolmaly toýadan soň almaly barda. Bu näme? Ondan soň Sultany ýüregimiň diýen bir ajaýyp aýdym çykardy. Ana ondan soň toý etdiň hawa aly, ondan soň Sultany ýüregiň hawa başda gowy. Biraz ondan soň maşgalada onuň ýükünüş başlarly bolmaly. Çara mınık bolanlar. Ana ondan soň başlady. Näçe gerek diýip bir aýdym çykardy. Uller zat etdi. Diýenler da o. Näçe gerek aýtdym pasudalar ýu. Näçe gerek aýtdym öýpül soslu. Näçe gerek aýtdym bar dukanyň çörek getir. Edenler. Soňun wah ýüregim diýip çykardy. Ondan soň da bar ýanky näçe gerek DJ variantyny çykardy o çydaman. Ana. Inni menne bir sorag ýüze çykýar. Avadan faglykmy o? O maşgaladyr da. Bir gün urşarsyň, bir gün ýaraşarsyň. O Benim zat geçik diýär o. Bir agyr güllüň ýerine tüýjü güllerem. O. Bir agyr aýdymlar çykarmaň o. Bir çykyrdy bir mostujagym, mähirlijäm, süýgüljigim, janam, balam. Onu näme? Avadan Halmedowa 3-nji oruna. Aýdymyň adyny Ayçakka. Avadan öýdüň düşün indigi ýoldan. Todo
Uşaklı del bana Meni bu dağlara Demden anır çok balma Nemme deysene Konun etse de Adına Bana tapa udi ya Bana yara bilemem Seni sevip bilemem Ananamı ağlama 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 Top onumuzun ikinci ornuna. Özünün ayratin stili bilen, ayratin aydımları bilen saylanyan Murat Öwez. Yaş aydımçı Muqam Mehmet Şarif bilen bilelikte yerine getirmeginde täze Sahipatly klibini size ködürleýär. Klip barada aýtsak kysgaça durmuşyň täze bir sahipasy barada gidýär. Owa bu doýgular. Bu söýgü. Bu täze bakışlar, ýakışlar. Öň ýaman gyzyklydy o söýgü. Öň şo döwürlerde bilýärmi atam, telefonum ýokdy. Onum alıp hat birinin uğradýardyk bilýärmi? Hat birinin uğradýan. Olam bilýärmi? Hat barýan sa. Bula doýgular dünýäsine gitdi. Tomaş edin. Murat Öwez, Muqam Mehmet Şarif, täze sahypa. Gurläber Muratcan, gurläber. Sevgini Gelende ömür koştum men bu ömrüme Ödümü cennette yalı duyan gönlüme Mende ya bu sevgi tükönüksiz esere Gal yanımda hiç gitmesene Gelende ömür koştum men bu ömrüme Ödümü cennette yalı duyan gönlüme Mende ya bu sevgi tükönüksiz esere Gal yanımda hiç gitmesene Mehman bize tomaş edýän tomaşaçylar. Elbette top onumyzyň iň bir alжыradýan derwatlaryň ýeri gelip ýetdi. Anha şu elimdäki bir biziň sowgadymyzy kim alar? Häzirlikçe mende duýun Ali Qasaýewiň ýeli. Bulay biz işden çykarmadyk. Meni begendiren zat ba. Birinji orny şul ýigit alana begendim. Şu aydımın alanına beğendim. Yeni bir gedek ýatlaýan biziň mehman tomaşaçylarymyz kimde kim öz halayan bakşyna, halayan klibine ses beresi gelse, onu muratmollu.com'a girip ses verim. Yeni bir gedek ýatlaýan. YouTube'da görülen prosmotrun sany boýunça däldir. Şoňa girip öz muştoklaryňyzy çağırın aydymçylar size de. Şu adam beğenýän sebebi bizim Türkmen milli halk aydımız ýeňje boldy. Rüstem Halif, ýollar bu ýol. Gel Rüstemja. Assalamu aleykum. Zaçan goýmaýarlar. Kilen ene Roza Gülüň adyndan Gül. Hemde bizim toponymyzyň Agdyr kollektiwiniň adyndan şu ýadygarlyk sowgady. Ay, sağ ol. Bahçe beğenirdim. Owa. Rüstemja. Hakykatdan begenen zadım biziň şu halk aydymyz ýeňje boldy da. Şoňa bir begendim hakykatdan. Klibim owadan nöşürlüpdir. Inni ýollar bu ýol Türkmen milli halk aydymda şol barada bir gysgaçyk aýtsaň, şol aydymy kim ýazdy, öň kim döretdi? İlk bilen sag bolsun aýda, muştaklaňa. Muratcan ilki bilenine şu zady hakykatları men gidýärmi şu anap bilemem. Birinji bilenine şu ses veren muştoklamyda dinleýijilerimize köp sag bolsun aýtýan. Ýene de nesip bolsa şu dinleýijilerimiziň muştoklamyny üçin bir täze aýdymlar işlemäne höwes berýär. Täze nesip bolsa gogo aýdymlar, gogo klipler inşallah nesip bolsa işler, dinleýijilerimize ýetirer. Hemde şu klibi bir düşürmäne kömek eden ýigitler bar. Şolarda köp sag bolsun aýtýan. Ada Production'ın işgärleri. Ada Production, Kerim Hali, ine köp zatlama kömek etdiler, ine sag bolsun. Taňra arkasyn aýtýan. Indi aydym barada, ýollar bu ýol. Men hem kakan aýdýardy,
Bilýänsiniz, Mehran bize tomaşa edýän tomaşaçylar Rüstemjan, biziň meşhur halifamyz, Ruşen Halifoň Mehran perdendi, bir kemsiz ýygyny ýöredip ber, onun aydımlaryny hiç ýoýman, dogry size ýetirip dur. Meňrem kakan aydym bolsa şeýle. Hawa Muratcan, şol ilki näme Türkmen milli halk aydymlar bir halkyň agyna dilden dile geçilip, ilki dutarda aydylýar, öňe näme halk aydymlar dutarda aýdylyp, estrada ilkinji kakam estrada görnüşe geçirdi. Kakam Ruşen Halif şol estrada görnüşe geçirip halkymyza bize miras goýup gitdi. Bizem öz goşandymyzy goşup, döwrewaklaşdyryp, şonu halk köpçüligine ýetirdik. Halkymyzdan bu kabul etdi diňleýijilerimiz. Köp sag bolsun maýtýan. Onu demek senin oğlun sulaydymy soň bir neçe ýyllardan soň görüp kakam sulaydymy aýtdy diýip şolar ýaly men oğlumyň ýanyna gidip dur. Umuman gaty begendim, hakykatdan hem yürekden begendim. Şoň üçin Mehran bize tomaşa edýän tomaşaçylar hiç haçan milliliğini yitirme. Halk aydym köpräk diňlen. Öz watanymyza, öz biziň taryhymyza bolan hormatymyzy has artdyrar ýaly. Şonuň üçin ýene-de biziň top 10-myzda görüşýänçe hoşta bolsun aýdýan, ýene bir gatlaýan. Top 10, birinji orun Rüstem Halif. Ýollar bu ýol. Tomaşa edýär. Sağ ol Muratcan. Bir yakın aşığının canını yakır.